Günaydyn. Ertiriňiz haýyrly bolsun akylym. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Turduňyzmy sagmy? Menem turdum. Limonlyja suwumy alaýyn. Içeýin. Siz bilen biraz gybat kakalyň. Garaz. Yzymda-da kir serik gaty görmäň. Näme içýäňiz irden ýaňyz limonly suw. Boldy üýtgeşik hiç zat içemok. Boldy şuny ýaljak limonly suw içýän. Hemem bir hili içiňi arassalaýar. Hemem içeňde eýýäm zat edeňizde bilersiňiz, ýüzüňi owadanlaýar, arassalaýar garaz. Aslynda arassa suwam içip bilersiňiz, ýöne bilemok men limonyny has neme edýändir öýdýän, ýöne kän içmeli däldir. Kän onýalak limony beter kän guýmaly däl. Aşgazanyňyzy kislota-da ol ýakyp biler, şoň üçin Sazlap çyka özüňize görä edip bilersiňiz. Karoç akyl men hemä gybat aýdaýly hemem krem çalaýly. Karoçe öläýdimaý karoç diýip. Serediň köpüňize köp köp minnetdarlygymy bildirýän. Hemmäňize şu şu wideony görüp oturan bara adam. Saňa diýýän, seni ullakan söýýän, şu ýüreklerem saňa guradýan. Köp köp minnetdar sylagyňa, hormatyňa, meni şeýdip yzarlaýanyňa. Telefondaky bir adam däl-de, öýüňizden öz gyzjygyň ýa-da gyzyň, aýal doganyň, joraň, şolar ýalak görýäniňem bilýän. Köp köp minnetdar, sag bol. Meselem, düýn bir ýerde bir meni neme edipdirler dagy, şo taýda adamlar gowy-gowy zatlar ýazypdyr. Gowy-gowy sözleri ýazypdyr, bir hili arkamy alypdyrlar-da, hamala öz jigilerine, doganlaryna bir zat diýýän ýaly. Şonuň üçin size söýgim, minnetdar, hiç ödäp bilmejek hakyňyz bardyr meň üstümde. Köp-köp sag bolsun aýdasym gelýär size. Garaz, siz meni köpüňiz görýäňiz-dä indi, hemmäňiz görýäňiz, meni köpüňiz tanamok, bilemok, şonda-da şeýdip arkamy alyp, maňa bir zat diýseler göni hop edip ýüzlerini alyp, Gowy edip jogaplaryny berýäňiz tanamaýan adam ynanyň şo zatlary ýazýan tanamaýan adamlar meň arkamy alýan ynanyňda garyndaşlar olar bular köpsüne diýýän şo erbet zat ýazylsa howwa gowy boldy zat diýip ýazylýanam bilýän bilmeýändirin öýdýäler ýöne şu gowy ýazýan adamlaň ýat adamlardygynam bilýän sizi söýýän şu iki wideom siz üçin köp köp minnetdarlygymy bildirýän şular ýaly gowy sözleňizem Menden kem etmäň. Menden gaýtmasada Allajandan gaýtsyn size aşyk men köp köp minnetdar. Allajan aýagyňyza daş degmesin. Şu meni görüp oturan hiç hilek janyň sag başyň dik ýaşyň uzyn bolsun. Duruň size bir zat görkezjek geýindim şeýleräk bu gün. Neyse geýinmän görkezjek bolamok. Gör. Ondan soň Tabarka maňa. Ondan soň kimdendir öýdýäňiz? Saňa döni halypamyz Akgözel Maşadowa maňa haky sowgat ugradypdyr. Özem jaň edip bara he maňa görkezseň diýdi uraryn diýdi seni diýdi. Reklamadyr öýdäýmesinler birden nämä gerek şony görkezmek diýdi. Menem nazlo görkezjek diýdim. Muny saňa döneýin. Minnetdar. Meň şo üç sany korzinam boldy. Häzir hemmesini ejeme äkitip berjek, begendirjek. Ondan soň sizi söýýän köp köp minnetdar sylagyňyza, hormatyňyza ýürek. Ine, korzina diýdiň dämi? Korzina getirdim. Bir-birinden owadan eken. Haladyňmy? Gujakla-da meni. Gowradyňmy? Saňa-da. Iller maňa berdi, men saňa berdim. Seret, o gyzyň berýän däldir. Seret, al. Alyp otyr abi. Ara getirer, getirer. Olam Getirer, getirer. Men aýdaýyn. Ýa getirýän gerek. Ine Hudaý diýen hor bolmaz diýýär. Toýa köýnek gözläp otyrdym. Sähra Garajaýewa sowgat. Aýnur dress. Dogry okandyr diýip umyt bilen açýan ine. Gülümjan sag boluň sowgadyňyza. Köp köp minnetdar podarkaňyza. Ine ýakasam keşde. Nesip bolsa toýa-da geýerin görersiňiz sizem. Ine Ogulşekerjanlar. Şu sahypada nomerynam aýdyp geçeýin. Ogulşekerjana. Prýamoý göni 64 55 77. Ak ýol bazar dükan nomer 22-nji nomerda. Özem elkeşde. Ne geýemde-de nesip bolsa toýda görkezerin size. Tüýs. Yzymdakam çörek soran ýaly seredýär yzymdan ýöne bermeýin gülälek güler ýüzüm gülsün. Sen geýýäň soň men geýýän. Saňa gepimi edýärler diýen bir sene Gülälek. Geçsinler. Barkod ýok, munda barkod bar. Birinji Balkanabat. 151-nji kwartal diýip eşitýän. Hawa. Neme bilen, öňki dizaýnyňy bile, bile galyp satýan welin. Hawa, öňki. Poddelkadyr öýdýän. Ýok akylym, öňki aýtdym-a galan ýükümiz bardyr diýip. Balkandanam. Täjir markidem şol. Täjir markidem Lebap arkaýyn alyberiň poddelka-da poddelkalar göni aýdýas akylym biz. Biz siziň aladaňyzy edip poddelka bolsa göni şu pula diýip aýdýas. O zat Balkandakylar köp sorady esasanam. Näme diýdiň? Balkan näme? Gülenden duraýda akylym. Balkanabat ol Balkanyň özünde ýöne kimde bardygyny bilemok. Balkanabat Balkana degişli dälmi? Arasy daşrak. Balkanabat Şäheri. bolýar dälmi? Hawa nomeri ýokmy? Hawa birem Lebapda Täjir market biziňkidir arkaýynjak alyberiň. Häzir aýdaýyn bir men. Mähri Serpaý. Ýaz ýene akylyma gözleýänçä 5 sagat häzir ýazýar. Ýok, munyňyz barkodlymy soňky? Podpisçikler bilen gürleşýäs şeý. Güläşik güläşik. Artykdan geçilýän ýer golaýjakda. Haw, aý şu taýlary öne, şu belliler kämil. Eýrandan jaň edýär. U Eýrana ullakan salamdyr akalym. Sizi söýýäs. Sag boluň. Dogan. Göremok-a akylym, göremok-a. Saňa döneýin. Bir kellesi bar, näçe sany iş bar kellesinde. Gör öwdi meni ejem şu gezek. Ömür etmeýän zady ýaplanyp saplanyp otyr bir zat dilejek bolýamyka bu meni. Hiç zat gerekkä. Öňki edenleňem Allah razy bolsun. Güläş. Allah senden razy bolsun. A gyňajym hozulaý. Ýo asylam üýtgeşik şondan üýtgeşik daňaga howa Güläş. Boýnuňa öňräk toýdun alaý muň. Aga men şo toýda ne? Diňle diňle şeý diýipdir. Ýo Gülälege men ýa biri eltim ýaly bolup hiç üýtgänok-da görgüli. Näme deýin men? Sypatym şu, näme deýin? Ýo bir üýtgeşik fason edip. Salonça daňdyrmaly kimiňde toýuňda. Çörek ursun salona gitdigim şo. Ony howly süpüreňde daňa ýan edip daňyp goýberipdirler. Açyk gyňajym hozirli diňle men bolýa. Bahar baýyň toýunda bar meni owadanjyk bezetdiň. Bahar eşitdiňmi? Hawa şonda men äkitjek. Ana şo toýda men äkitjek seni. Hawa boldy. Ýöne kosmetika da gerekkä. Indi çalmaýada akylym. Gyňajyk boldy. Gyňajyk ine ömür şeýdýän-de Enebaý daýy. Ýok, diňle. Gülälek diýdim toýunda görüp. Salonça saçy zat ýalyňy daňdyraýmaly ekeniň-dä akylyňmy? Daňdyr gelin-dä şu wagt diýdi. Men birinji gezek salona girýänimem aýt şonda. Ýok, onda menem arzanrak etdim diýdim, o näçe diýdiň? 150. Ana genjemem 200 etdiripdir, doňup dur Güläş. Aga bilemok gyňajym. Özi bar-a ýöne o salonça-da şu hä bize sögäýmesin birden. Ýok salonçy gowudy. Hawa özi şol ýa. Söz ýok o gyz adynam. Ady näme şo jogap? Adyny aýtma birden sögäýmesin. Ýok gowy görýän aklym saňa zat diýme. Ýöne muň özi bar-a şuny ýa görkez ýüzüňi. Ine Enebaý daýza ýaly daňagan bol. Şeýdip gowy görýä özi çaga. Ejem Ejem düýbüne getdi boşat diýip aýtjak. Öw, adymy goýaýyn onda. Eje, gaty açma diýip ýaňy. Aý içinde onça. Üç sanjak sagynyp gördük. Şu wada. Hawa. Eje sawuny Gülälek satýa. Bolubersin, goý Gülälekden sonra ýok eder. Berjekkä puly bolmady. Kyýamatda berýär. Baraly öň ýekejesini beräý berjek. Gülälek. Gülälek. Näme bereňok ejeme tawun. Puluny bermese bermez-de. Aý diýýär. Ýo, şeýden bolýar. Men atçot geçýän diýip allaýa eje. Ýöne atçot geçýän ne? Raýa uýa diýip diňe o zat brak çykdy diýibem bar özüne. Braklanma özüm ulanýan. Beýtme-de ejeme ber. Ýöne brak çykanok. Bir korobka getirýän eje ertir nesip bolsa uly söze toba. Garyp getirip ber şuny. Hawa, sebet diýdiň, sebet getirdim ana. Indem bir korobka sabyn ertir. Endammy ýüzümi garyp getireýinmi? Garyp getir. Eje, eje, gaty kän ýazýalarda. Seret eje, ejeň şeýle gowy prostoýja uzak ömür bersin Allam enelerimize diýýä. Hawa, kän şunýa gowy zatlar ýazýalar. Salam aýdýalar. Ýatlaryňyz sag boluň, ýaşyňyz uzyn bolsun, täze ýylyň gutly düşümli bolsun, yrsgally ýyl bolsun. Taňry ýalkasyn hemmäňize. Hawa, ýaman gowy zatlar ýazýarlar bize Biziň eje. ejemiziň ömri uzak bolsun. Hawa, men gowy görýär ejem. Ertirem sabyn getirip berjek Gülälekden ogurlap. Mende sabyn galmady, satdym. O näme satdyň Gülälek? Maşyna galmady. Wah, şu wagt alaýmasynlar diýersen. Ýok, ertir özüm. Maşyndan alaýmasynlar diýersen. Arkaýyn ol eje özüm. Açyk görelan yzynda näme bar? Açar. Hiç galmady, hiç boş galdy. Özüm götürýän. Gadyrymy bilýän eje meni gowy. Gara bir bize gider. Ýok, o-da derman. Güläş. Ne? Geldik güläşlere welin neme? Ded Moroz tanadyňmy? Haýsy Ded Moroz? Ana, ony. Hawa. Aýka berdi öňe. Güljemallaň goňşusy. Men ne bileýin, nirden Aýka tanan? berdi öýüne. Ha. Bilen mama. Ýo, Ded Morozy tanadyňmy diýýä. Aýkalardan indiregan dedik gaýdypdyrlar gyz. Aýkaň özi berdi, masgara etdimi? Bolýa garaz Aýkaň özi beripdir. Ine Gülälegiň kiçijik ýolkajyk gyşda üşeýär. Üşäp-üşäp görgüli kele çöwrülipdir. Bir gün bar-a, diňle, diňle bir gün bir zat aýdyp berjekse Güleş bar-a, hä, dur şeýdip aýdyp bereýin. Şoň alýonaly aýdym. Goňşymyzyň bagyny pyçgylap gaýtdyň, ýolkalaý Gülälek bir gün. Ýadyňa düşýämi Güleş? Egli bilenmi? Hawa. Ýöne şony sen edipsiň. Soň bara Alýona görgüli gynanyp jaň etdi-de, öýde damaşyny bar o mahalam bilýän. Hawa. Gülälek, ýolkamyzy ogurlap gidipdirler diýip, biz aldyk aslynda ony. Ony aýtdyňmy soň razylaşmaly diýip. Öýe geldi. Hawa. O ýolkada öýde. Gapymyzdaky ýolkada şu diýdi. Meňzeýändir Alýona diýip. Menem beglä seretýän, begle maňa sen meni begle aldy diýdimmi, begle aldy. Gördüňmi? Şony şeýdeniň üçin indi şän ýolka dakypsyň. Şeý diýýär Begli. Sen kesellidiň-ä diýýär. Eje bu ýolkany äkelip bedräň içine ekip bara nädip bezedik şo bilen. Çagada, çagalykda bolan zat akylym. Indi etme on ýalyrak hünärek indi. Sen o mahal wapşe patsansyň. Ýo, olam hiç indi tiktokda tanam bag ogurlap ýörün ençe diýerler. Ahy ýokla iň soň şo birinji we iň soňky boldy. Hawa. Gynandym Alýona şonda. Beýtme Güläş indi. Ýokla. Men klasdaşlarym hemmesi gör görseler bilerler. Görip Nähili ýok ýok görip däl. Indi bir hilem bolar aýtsam. Ýöne meň ýanymda oturmak üçin bije zat çekip ondan oturýardylar. Beh, men şony ýaly o hiç kim oturasy gelenokdy men. Ýok. Dawa bolýardy. Seň ýalyda oturmak üçin. Goý-eý. Ondan mugallym şeýle bije çekdirýär. Kimiňkä Näçinji düşse. partada? Iň soňky partadadyr-da. Ha? Hawa. Ýok.